87-nji jelese Tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ýamaşan edeýin bir zadyny aýtmadym. 87-nji jelese Tefsir Kurandan we 4-nji jelese Ali İmran surasyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah tebarek we taala Rabbymyzyň pak kelamyndan gelip ýetdik sure Ali Imrana. We-de biz ehli sünnete bir zat kän tabşyrylypdyr. Tabşyrylyşyna görä ähmiýeti-de ýüregimizde oturypdyr. Özi oturmaly zat özi-de. O-da näme? Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň adyny salawatsyz aýtmaly däden. Pygamber aleyhisselamyň adyny tutulsa, Ýani umum ähli sünnetde şuňa şu gadar täkit edilipdir ki, salawatsyz aýdylmaýar. Meger ki bir adam höwür bilmese, adyndan Muhammed aleyhisselam diýmeli, aleyhissalatu vesselam diýmeli, sallallahu aleyhi ve sellem diýmeli, ol salawat bermeli. Çün pygamberiň Allah Taala'dan soňra bizde haky hemme zatdan göňde. Çünki hemme zat haýyr bize şoň şu sebäp bolupdyr gelmekligine. Emma şuň gapdalynda Allah tebarek we taala hak hemme zatdan göňde da. Onuň Allah tebarek we taala Allah taala Allah şey diýe, Allah beý diýe. Şu ýalňyş. Men awwal özüm de şunu bilmeýärdim. Allah diýip aýtýar, Allah Taalanyň özi we kebbirhu tekbira diýýär-de. Allah Taala ulla diýipdir-de. We sebbihuhu bukratan we asila. Ertir agşam Allah Taalany paki bilen, arassalyk bilen ýatlaň diýýär-de. Sebbih isme rabbikel a'la. Öz A'la Rabbyň adyn pakla diýýär-de. Ondan şu taýdan biz şuňa-da özümize adat bermeli ki özüne ona ybadat bolup düşýär. Allah Celle Celaluhu, Allah Subhanahu we Taala, Allah Tebareke we Taala. Umum türkmençilikde Allah Tebareke we Taala diýilýär. Bisýar babereket hemme zatdan göňde hadysda-da şu lefz geligli. Galallahu tebareke we taala şu elfazlar geligli. Ondan şu taýdan Hemçinan ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ullaýar ki baýet hem ullamaly ki şun açyk geligli sallu aleyhi ve sellimu teslima geligli Kur'an. İnnallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Allah Teala Peygamberimize rahmet indirýär. Perişdelere dua rahmet etýärler. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Şoňa şun salawat aýtmaklyk Allah Taalanyň buýrugy bolşy ýaly, Allah tebarek we taala Rabbymyzyň da hemme zatdan haky bizde göňde. Şu hemme zat şoda. Hemme zat şol edip dur şu wagt. Ýani şu wagt şu älem jahan ýani jahana kebir diýseň, ulukon jahan. Ynsan da jahany sagyr, kiçijik jahan diýseň, şu wujudyňy biz fakat mesref könende, towlid könende we edara könende Allah tebarek we taala Ýaradan, towlid könende Halyk şol, edara edip duran da şol. Biz näme mesref könende? Sen şo bir tükana girýäň, dükany bejeren başga biri. Osam içinde-de bar ýok numaty da guýupdyr, guýan da başga biri. Bize almaklyga ijaza beripdirler, peýdalanmaklyga ijaza beripdirler, iýmeklige, içmeklige, geýmeklige alyber aga. Bila teşbih Allah Celle Celaluhu älem jahan ýaradan şol, Hemme zady-da döredende şol, bize-de ygtyýar beripdirler. Biz fakat näme, mesref könende we peýdalanýarys. Ýaradan-da şol, aýlap duran-da şol, kalbyňy aýlap duran-da şol, diliň aşagynda çeşme goýan-da şol, gözüň kirpigi ýapylyp dur, gelip dur, o-da şondan, peşewiň-de şondan, hemme zadyň şondan-da. Biz fakat näme, mesref könende. Ondan şu taýdan inşallah şony özümiz adat bermeli ki ibadat bolup ölen ýa-da nagat zatlar şu biziň aramyzda adat bolupdyr. Ýöne ibadatdan çykygly. Ibadat bir tertibi bar, hamana näme? Eliň agyrmasyn. Mersi diýe. Şuna adat, dogry bilen teşekkür. Emma ibadat şeklinde näme? Jazakumullahu haýran. Taňry ýalkasyn. Ine bir haýyr doga bar-da. Äsli Pygamber Hudaýyň mübarek agzyndan çykan jazakumullah bar, jazakumullahu haýran bar. Şolary özüňi näme Şu adatlary ybadata tebdil etmeli. Türkmen asgyranda şeýtýär, şeýle gulak çekýär. Näme bar? Hissiyat ýok. Yani adat da şeýtýär. Ybadat şekli näme? Elhamdülillah diýmeli. Eşiden adam yerhamukallah we yeşfike diýmeli. Ohm gapdan näkodan yehdikumullah we yuslih balakum de gelýär, we yuslih a'malakum de gelýär. Şu form ibadat da şula bilýäňmi? Ibadat şula. Ýaman türkmen atlaryna hak söz diýer. Hak söz diýer. Bäzin kitapda men gördüm. Ki vallahi alem bi hakikat ýöne tejribeten bir arada bir dene bir kep hak kep aýdylanda bir dene bir atgyrýar. Yani tejribeten şol dogry çykýar yani. Wallahu alem bis sawab. Oňa da inşallah şu iki murdy raýat edeýin. Alif lam mim. Sure Al İmran'ın hakynda üç ýerde sawal geçdi. Kullen şuň sebebi nuzulynyň hakynda, tawhidiň ähmiýetiniň hakynda, Peygamber Hudaý salamyň sünnetiniň ähmiýeti hakynda gürrüň etdik. Indi baýry Hudaý aýaty Kuranyň özünden. Alif lam mim. Munda gürrüň awal geçdi. Hurufe mukattat diýerler. Munda mana näme? Manany Allah Taala bilen Peygamberimiz bilýär. Her birisi mesail şuňsünden belli bolguly gürrüň geçdi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul kayyum. Allah zaty ki la ilaha yok şondan başga ilahi illa hu meger şol el hayyul kayyum alem jahany saklap duran el hay diri el kayyum alem jahany saklap duran şol. Bir iddia da boldy. Allah zaty ki la ilaha illahu. Şondan başga laýyk ibadat ýok. Şo ýurtlaryň içinde iddiaýy gudrat etýärler barda. O gudrat etýän aňda nämäň bar diýilýär-de. Aman Amerika, aman Israil, aman İran. Her muhtelif keşwerler bar. Her gaýsynyň bir iddialary bar öz nowunda. Niruýy muşeki taýdan, başga gizat taýdan. Şoň aňyrsynda iddiaň aňyrsynda bir gudrat köket başarmasa-da, ýöne bir boş iddia bolýar. Allah tebarek we taala-da iddiasy bar. Allah zaty ki la ýok, ilahe ma'budy ýok, illahu meger şol Allah taala, şondan başga ma'bud ýok. Fakat şona ibadet etmeli diýýär. Fakat şonuň diýenini edilmeli. Laýygy muhabbet şol. O näme diýip? El hay Allahi ki diri. Şo sen şo muhabbet etýäniň hemmesi öljek. Heleýiň bolsun, ogluň bolsun, maň gülläsin. Allah taaladan başga hemme zat nabut boljak da. Pesende bir zat ýapyşmaly ki diri. Näme diri? Ve tevekkel alel hayyillezî la yemutu. Tewekkül ol et ol zatyýe ki la ýemutu hiç wagtda öljek däl. Ölmejek dirä daýanmaklyk. El Kaýýum älem jahan saklap duran şo diýen. Sen gapdan şeýle geçip gitýäň da, älem jahan saklap duran şo. Sen eliňe bir 50 kilo siman bersinler, şonda sen 5 daga sakla diýsinler. Oňam sen şonda ýadyňa düşýär, şu asman, ýer gadar, nagadar agyr bolmaly şu. He. Peygamber Aleyhisselam Miras gijesinde asmanlara gitýärler da. Şonda diýe asman agyrlygyndan ses berýärdi. Jyk, jyk etýär molla. Wallahi ki asmana ses bersin diýär. Indi o daşlar, sitaralar, seýýaralar, ýyldyzlar milliard ha milliard muň agyrlygyndan başga Peygamber Aleyhisselam başga bir mänewi bir zada işaret edipdir. Ki dört barmak ýer ýok, meger perişde bar. Ýa rukuda, ýa seždede, ýa kowmada, ýa kadada diýär. Şu dört namazyň halatlary bar. Namazyny ýa dik durduň, ýa rukuda, ýa sežde, ýa oturyň da. Dört barmak ýok. Men külli asman şu duruşy perişdelerden doly, ne kadar mahluk, ol bijan mahluk üstüne asman ses etýär diýdi Pygamberimiz. Wallahi ses etdi. Näme diýip? Şu kadar agyr ýani. Bi nihaýat jahan. Om Allah Taala El Kayyum. Älen jahan saklap duran şo diýär. Ýani ne kadar gudrat bar. Haçan ýadyňa düşýär, ikinjisi eliňe suw alýarsyň. Hawa, osam şunda marahym bir kilometr şeýle äkitmeli bolsa, haşlap, huşlap, bilýäňmi, emma onda deşik bolsa hemmesinden suw çykýar gardaş. Başa gaýylýarsyň, iki däne bisitri ýerde. Onda hesap etşi bi nihaýat jahanyň içinde biziň näme hesiyetimiz bar. Zemin der konjeýn heft sekfe mina. Ço haşhaşi bowed ber ruýi derýa. Bibin ta to ezin haşhaş çendi sezed ger ber muruvveti hud bixendi diýýär. Zemin der zemin heft sekfe mina. Ýedi gat asmanyň gybalynda ýeriň ne gadar uly-kollugy bar diýýär. Zemin der sekfe der konjeýn heft sekfe mina. Ço haşhaşi bowed ber ruýi derýa. Eýni bir saman. Şallaklap ýatan, o aňyrsy bärsi ýok derýaň içinde bir däne samanjyk gaýyp ýa şuň üstünde. Şu ýer bolasa şol. Zemin der zemin, heft sekfi mina, ço haşhaşi bowat ber ruýi derýa. Adam, indi şu samanyň üstünde biz-de ýaşap ýatsa, bebin ta to azin haşhaş çen diýdi ýa-da. Sen samanyň üstünde sen näme hesiýetiň bar? Sezet gel murowweti hud bihendi. Indi sen munuň üstünde barahym şeýdip ýörüýäň. Men diýýäň, meň aýdanym bolmaly diýýäň. Sezet laýyk ki sen öz tekepburiňe gülmeklik diýýär. Älem jahan nagat asman nagat agyr. Nagadar gudrat bar depede. Şo ýaradana ruku edilýär, şoňa sežde edilýär. Şoň aýdan edilýär, şoň aýdandan çykylýar. Hesap et kim bilen bir tarap bolup ýör, bilýäňmi? Şo taýdan Allah tebarek we taala şijre bir ýani binahaýat bir ulakan zat ýani. Onuň şada göze El Kayyum da saklap duran saklap duran iki minneti ýok ýani. Saklap duran iki minneti ýok. Biziň de saklaýan zatlarymyz bar ki, biz oglan uşagy biz saklaýas. Zenanaň ýeri çenini biz berýäs. Geýerini biz berýäs. Hulasa biz de bir mejmualy saklap berýäs. Ýöne o saklap duran şeýle bir saklap duran ki minneti ýok. Şeýle bir saklap duran ki minneti ýok. Kuranda birçe ýerde lefze minnet geldi. Laqad mannallahu alal mu'minina iz ba'ata fihim rasulan min anfusihim. Pygamber Hudaý salam Allah Taala pygamber edip iberipdir, şoňa minnet edip aýtýar Hudaý Taala. Minnet goýdy diýýär-de. Galan nygmatlaryň hakynda bize-de barabar, heýwanlara-da barabar. Onuň üçin arada we de Allah teberek we taalanyň minnetsiz bolşy ýaly biz de öz eçer maşgalamyza minnetsiz bolmaly. Zenana eger hele ýaşap bersin, hem çynanyki zenana şerigat buýrupdyr adamsyny diýen etmeklige, eýni suratynda erkege de buýrupdyr zenana gulluk etmeklige. Açyk Kuranda dogry Allah Taala Wallati tahafuna nuşuzahunna zenaniki gorkýaň şol diýen etmesizlik diýsin diýiňiz etmejek bolýar diýýär-de. O nämediň fa'iduhun aýdyp diýýär. Wehjuruhunne fil medaji diýen etmeýän düşeňe aýda sal diýýär. Wadribuhun çalmaklygy ki iman gögertmek hakyň ýok. Vurmaklyga ijaza berýän nägadar bir diýen etmeýän helile bolýar bilansbet. Emma şo Kuranda da geligini we aşiruhunne bil ma'ruf. Şerigata görä aýalyň bilen berhurd et. Ýagny şerigata görä muhabbet et, şerigata görä berhurd et, şerigata görä reftar et diýýär. Fakat diňe ýani etjek bolýanym bu däl ki heleýle biziň diýenimizi etmeli. Dogry. Hadysda gelýär we de eýýuma imraatin haýsy bir zenana kemmätil ölasa we zawjuha radin anha adamsy şondan razy. Dahalatil jennet. Dahalat jennet. Jennete girer diýipdir da. Namaz jaýynda, arazasy jaýynda şerigat ugurdan bir wajybatlaryny bitirip ýören zenana o tarapdan adamly diýenini etýär. Şu adamly diýenini etmeklik kän kutahylaryň öňüne geçip, Allah tebarek we taalanyň pygamberi açyk ştada aýdypdyr. Hatda zenanyň hakynda näme bolýar? La tasumu imra'atun we zawjuha şahidun yawman min gayri Ramazan. Araz aýyň arazasyndan başga zenana nefil araza tutjak bolsa, hetmin adamsynyň ijazasy gerek. Ýogsam dogry däl diýýär. Şu jire zenana tabşyrylypdyr adamsyny diýenini etmeklige. Iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi. Bir zenanany adamsy düşegine çagyrýar. Fe abet en teji'e diýýär. Diýenini eden-a. Diýen etmeýär. Febate gazban aleýha. Adamsy narza bolup ýatýar şondan. Näme bolar diýdi? La'anetha al malaika hatta tusbiha. Daň atar gider şu zenana perişdeleriň lanaty. Hop dogry şuny aýdypdyr pygamberimiz. Aga dur bärik zenana düşegine çagyrylypdy. Jan sagmy? Baba, sen özüň bir wagt bolýa, zenana saňa iş buýurýa, soňram ederin, ýadap barýan şu wagt diýýäň-da. Sen eýni sen ýadap barýan diýip saňa bir iş buýrulanda şu wagt etmeýşiň ýaly, o tarapdan-da zenan oglan uşak-da ýadaýa. Jan sag de. Muşkili bar. Bilýäňmi? Biziň aýna saçymyz ýaly eken. Ýuwduň gurydy wesselam bula. Onuňky indi gurytjak bolsaň ýarym sagat gerek. Tomsuň güni ýene ganymat. Gyşyň güni näme etmeli? We aýtjak bolýan muny bir barlaşmaly sen her bir mesele fakt bir mesele däl ki bir gözleşmeli. Hamana şu wagt öde. Zenana, hop, Pygamber Hudaýyň öz tertibinde öýüň işini Bibi Fatyma tabşyrypdyr. Daşaryň işini Hazreti Ali tabşyrypdyr. Taksimi kar bolugly Islamda. Hop, taksimi kar boldy diýip öýüň işini erkek etmelilermi? Pygamber Aleyhisselam pygamber bolup öýde kömekçi bolupdyr. Öýüň işlerini edermişdir. Türkmenleň gadym öz gadym keplerinde bir kep galygy näme? Haýsy bir erkek adam ki sufrany kaksa, sufra bolýar-da, sufrany kakýan bereket şol adam bilen öwrülip öýe girer diýýär-de. Şu agzybirlik getirýär-de, muhabbet getirýär. Onuň üçin zenany jamaata öýe dogry Hele biziň hyzmatymyzdan düşüreyim. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Law kuntu amiran ahadan an yesjuda li ahadin. Eger bir adam bir adama secde etmeli diýip emr etme bolsam, la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha. Öz zenana hökm ederdim, adamsyny secde etsin diýe. Şüjre höküm güýçli, dogry güýçli, kabul aga. Oturypdyr we aşiruhunna bil ma'rufada. Ýani gawulyk bilen hanamada bilen berhurd etmeklik. Topragyň başyna getir. O getiriň aňyrsynda iki sagat o hassalapdyr ha. Ýöne getir diýeniň gulagy bu täze bire iýip, äkidiň muny, boldy otam. Muny äkidip baga äkidip goýanda ýuwulýarmy? Aňyrsynda ýene bir sagat bar. 15 dakika şol gapçanak ýuwýanyny şola ýuwduryp biriň gyrylyp barýar. Bizi irki adam bolup bilýärmi? Heleý bolsa näçe jydam bolsun. Aýtjak bolýanym derkul, ýani iki gapdalda biz alada etmeklik gerek. Pygamber pygamber öyle kömekleşipdir. Bizem has-da zenanaň aýbaş bolan wagtlary. Külli süňki gawşaýar diýýär-de. Diýip hesap etde sen şu ştajyňy ýag syrýar. Ştajyňy ýag syrýar-da. Ýe peşew jaýyň bar hem kä wagtda awunjak daş aňyrda girip saňa ezýet berýär şo. Diýip külli dünýeden bizar sen agajan. Aslyn otyň-da otyň, içiň gülenak. Baba, şi beşerden awyp, içi awyp, palança gün aýbaş görüp, nagat zähmet şo. Nagat zähmet şo. Teştada ylalaşmaly-la, kömekleşmeli, gadyrdan bolmaly, bir-biriňe arka bolmaly-la, sen bilen arka bolmaklyk gerek. Allah Teala Kuranda näme diýýär? Hunne libasul lekum we entum libasul lehun diýýär. Hunne libasul lekum, zenanlar erkek adamlara don, eginbaş we entum libasul lehunne, siz erkeklere heleýlere don diýýär. Don näme etýär bizi? Don bizi awodallaýar. Don biziň aýybymyzy örtýär. Don bizi gyzgyndan saklaýar. Don bizi sowukdan saklaýar. Bilýäňmi? Don bizi gelşige getirýär. Şu don bar-a, şu donda kän haýyr bolsun, sanajak bolsaň palança. Biz-de öz zenanamyzyň gybalynda zenanaň aýypsyz adam barmy meger? Aýypsyz adam ýok. Bizde-de bir şey aýyp bar. Şu suratynda meň aýybymy, erkek adamyň aýybyny heleý haky ýok-da hiç kim aýtmaklyga. Eýne şu suratynda bizem zenan oglan şoň öz aramyzda gürrüň, öz aramyzda oň ýanynda oň ýanynda ýamanlap, Ony bir hiç ondan kiçeltmeklik hakymyz ýok ýani. Umyt bolýan şu mesele beter möhüm. Istausu bin nisa Pygamberim tabşyran zady zenana tabşyrylypdyr. Amr ibn al-Ahwas näme diýýär? Şehide hajjatel weda. Pygamberiň ahyrky hajynda diýýär, meni pygamberim ýanladym diýýär. Indi ahyrky hajdandy. In heme 23 ýyl aýdypdyr, ahyrky omry. Şondan soňra pygamberimiz 80 gün ýaşapdyr diýýär. 80 gün, 3 aýda barmapdyr. Fehamidallah. Allah Taalany öwýär. We esna aleyhi. Allah Taala pakizini beýan etýär. We zekere we wa'ada. Gürrüň aýdyp aýdyp istawsu bin nisai haýra diýýär. Men tabşyrgym heleýlere näme diýýär? Gawulyk ediň diýýär. Olakan gawulyk näme sözüňde dur. Gelen bolupdy. Hawa. Gyzyljygy bar elinde, şu gerek bolup dur, şu aýaljagyny berseň. Me diýip berse näme etjek sogram? Bererin. Alyp bererin. Söz etdiň da. Söz etdiň, söz etseň sözünde durmaly. Ýalan allama, ýalandan söz berme, söz berseň sözünde dur. Ha, oglançyklar şeýle de şu wagt, oglançyklara allamaly däl. Şoňa da allamaň özi adam bir günä edende toba etmese ýene şu günäni çekýär diýe yzyna. Adat etýäň-de, bir allaýaň, to tik gurýar, allaýaň, allaýaň, soňra hot-hot diliňe ýalan geljek bolup dur. Gaty habardar bolmaly, ýani kitapda şu forum gelýär-de. Oňa çok bolýanym, Öde fe innema hunna indekum awanun. Şu zenanlar siziň ýanyňda bir ulakan kömek, leýse temlikune minhunna şeýen. Siz heleýlerden hiç bir hakyňyz ýok diýe. Illa eýýetine bi fahişetin mubeýýine. Nauzbillah fahşa etse, munkerat etse, Şerigata ters dursa ol aňa garşy durmaklygyna gürrüň ýok. Emma zenana enesinden aýrylypdyr, atandan aýrylypdyr, dogandan aýrylypdyr, hemmeden aýrylypdyr. Indi seň özi ýaşap gezse, iňki teleke kep zenanlara iki kep, iki zat. Bire çyk git öýüňize diýýär. Oý şu kep nagat agyr. Sen özüň şoň ýerine goý. Biz heleý bolaýly ol erkek bolsun. Biz şoň öýüne barypdyr, ene-ata dogan gardaş hemme zatdan aýrylyp, on birden-de bar gidiber öýüňize diýsen. Näme diýmeli sen şoňa eý? Şu kep zenana beter agyr kep, a uruşmaýan ýok. Bibi Fatyma-da urşupdyr. Pygamber Hudaýdan gyzynyň öýüne gelýär, hany Äli, Äli gidipdir, narahat bolan metjitde ýatyr diýýär. Pygamber öz pygamber bolup heleýlerinden narahat bolup bir aý gahar bolupdyr. Heleýlerinden. Biraz dünýäni käre tagaza edipdirler. Heleý bilen uruşmaklyk bu bar zat. Är heleýiň urşy ýazyň günüň ýagşy diýýär türkmen. O agajan ara gürrüň düşýär dige bir ursaň uruş, ýaraşmany ýer goýda. Bar git öýüňize. Şikep ýürek döwýär. Dige zenan hem diýýär, gardaş muňa ynam ýok. Muň eger julbary iki bolsa, geýimi-de üç bolsa, bir ýene birini alyp ýaty, bula şu wagtdan kowjak diýip dur. Ýürek döwülýär, bilýäňmi? Ýürek döwülýär. Ýürek döwmedi sen. Gaharlanmaýan ýok. Zat etmeýän-de ýok da, bilýäňmi? Emma bir dogry däl şu zatlar, bilýäňmi? Soňram da mähebbet tantyma ondan. Bire şikep aýdylmaly heleýlere, aýt agajan. Gaharlansaň gaharlan. Hudaý Teala oňa aýdanda ony aýdyp diý diýipdir, a şo suratyna düşen gaýra sal diýipdir diýeniňi etmese çalmalamaklyga ijaza beripdir. Emma bu kim? Gidiber öýüňize diýip aýtýar diýdi. Aýtýar maşyn zenanlardan biri. Şikep beter agyr. Bir-de aga heleýi urma. Urjak muň köpçek bilen urda. Hum bilni. Şu hadise gelir o da Wadribuhunna zarban gaýra mubarrah diýýär. Immany gögertmekden hakyň ýok diýip Pygamber Muhammed sallam. Fe in ata'nakum fela tebgu aleyhinne sebila. Diýeniň etdim aga ýamaşşadan zor gyjyt berip, palan edip ol okan bir bet ahlagy daşda. Bet ahlagylar iki öýde bolýar. Ýöne sakgal goýanyňdan, selle goýanyňdan palanyň men şägirt diýenden peýda ýok. Amal etmeli. Amally kökezmeli la. Amally kökezmeli. Dost oglanyň zenanasy arda men ol ikisini oturyşdyrdym bilýäňmi? Zenana aňyrda, erkekde bärde. Men näme diýýän? Ol algyly boldy erkek adam menden. Ýa men ýa heleni şeýtýä, şeýtýä. O men sen bir tarapa gazýan aýtdyň. O tarapda eşitmek bolar men diýdim. O men bardym öýlerine. Oturyşdyrdym. Näme bally gürrüň diýdim men. Ana ahu näde şi. Ol ertden soň işe gitýär diýdi. Om zeň urýaň diýdi, zeň uraňda bir hanam janam ýok. Näme işiň bar? Şu diýdi. Om bular bir diýdi. Ikinji öýe geldim hawa, bir köpçek bir özi şol häki bilen, mobil bilen. Aslynda bize wagt berenak diýdi. Ýene-de bir zat bar, onda aýdasym gelen aýdar men diýdim. Onuň munuň helebinini çet etýär diýdi. Hop sen özüňe basda gör, şu wagt bilanysbet biriniň aýaly biziň aýalymyz mesal özümi gurasym ýöne. Aga bir adam bar hem bir heleýini görýär, başga erkek bilen çet etýär. Näme edýär şol adam? O şu heleý näde çydamaly şuňa? Gezek erkek adam bolup başga biriniň heleýi bilen çet etýäň. Sen özüňe bassa görä, özüňe bassa görä näce bolar? Şu aýtjak bolýanym, Allahdan gorkmaly. Allahdan gorkmaly. Ýöne sen heleý gyssanyň peýdasy ýok wagty özüň dogry durmasaň, sen wada her bir muwaffak erkeň gapdalynda hetmin daýaw heleý bardyr. Emma her bir daýaw zenanyň gapdalynda bir daýaw erkek de bardyr ahym. O arada öz aramyzda gürrüň düşende, men hakynda gürrüň döretdiler, näme diýdiler bilýäň? Ama Allahyň heleýiniň kebine gitýär diýerler. Men de şu öýdäki beter daýaw bolmaly, meni külli Türkmenistana çatyk goýapdyr diýdim. Gorkan-da ýok diýdim, bilýäň. Sen gapdalda bir heleý bolupdy, seň heleýiňe dessur, saňa dessur berýän bolmaly. Sen de külli mantygy bilen tuzuşyp gezip ýörsiň, hyýalyňa de, men şu bir daýaw zenana bolmaly diýdim. Her muwaffak erkegiň gapdalynda hetmen daýaw zenana bar. Emma Dindar zenanaň gapdalynda-da edermen erkek bar, özi olgu, özi näme etýär, çet etýär diýýär-de. Täze diýýär, teleke film-de gözleýär diýýär. Näme diýmeli onsoň? Biz bir zat etjek diýip, Hudaý, pygamber diýip aýtýar diýýär. Oňa aýtjak bolýanym, şol bire uruş, ýaraşmany ýer goý, git öýüňe-de, öýüňe gidiber. Gaty ýalňyş. Bir-de urma. Ursaň bir hew bir janyň ýakanda ýaňkaýdan-da bir geler geçer bir zat bar-da bilýäňmi? Ha. Öňräk bir dost oglan bilen aýalynyň arasynda gürrüň düşdi. Om ara düşdüm. Ahun näde diýýär, şu aňyrdan gelýärkä gulagyňa şeýt diýýär diýýär. Şeýle, näme boldy? Suwa çykyp gelýän. Näme, ikilenjini aldym. Zat ýok ha. Obany-da gyrdym-gyrdyma berdi. Aýal alan zady-da ýok. Ýöne ikilenji aýal aldym diýip kül obany gyrdym-gyrdyma berdi. Görseň ahyrda boş. Aga, sen aljakmyň, awwala gör başarýaňmy? Hudaý Teala Kuranda dogry dördi ejaze beripdir. Emma şu aýatyň ijagazynda ahun aga näme diýýär? Aýaty ýadyňa düşýärmi? Fe in khiftum alla ta'dilu. Eger gorksaňyz ki şerigata görä sen aýal saklap biljekkä, fewahideten bir aýal alman hakyň bar diýýär. Birini saklap başarjak, saklap başarjakmy? Ew ma malakat aymanukum git keniz al diýýär Hudaý Taala. Indi wagty başarjak däl, ne alýarsyň? Almalymyň? Çyna aljakmy agajan? Men onuň şu dostuna aýtdym-da, gözüňe döneýin. Samsyk diýmejek bolýan şu wagt. Dosta diýdim ki maňa. Aljakmyň diýdim. Ho git jüdägene öý al, baryňmy? Ejar al bolmasa, git al-la. Ýöne aljak, aljak aýalyň içini ýakyp gelýärsiň. Ha, sen sadece aýdaga sen men matabanam mine aljak. O git Allah. Ýöne aljak, aljak diýip içini ýakmaň näme manasy bar? Almady ki ahyrda da. Yza talaga bardy. Yza talaga bar söz endigi. Bir hut gürrüňlerden üçin bilýäňmi? Amma çok bolýanym şu zatla gaty muhim zat. Sa'alahu rajulun. Peygamberimizden bir adam sorapdyr. Ma hakkul mer'ati ala zawj? Hakkul mer'ati, zenanaň näme haky bar erkek adamdan diýýär. Erkek adamyň haky aýdyldy. Ma hakkul mer'ati ala zawj. Erkek adamyň boýnuna zenanaň näme haky bar? Ony fe in gaýtdy, tut'imuha iza ta'imt. Öz iýenden iýdirmeli. We teksuha iza kseyte. Geýenden geýdirmeli. Öz näme iýersiň? Ýa şu içer maşgalaňda öz iýenini iýdirip, öz içýänini içdirip, indi gawlyk bilen saklamaklyk, muhabbet bilen saklamaklyk, we la tadrib al wejh diýipdir. Ýüzüne urma diýýär-de. Şo taýda buks urmaklyk dogry diýýär diýýär-de. Buks etmeklik şo taýdan yslamda Hanefi mezhepde haram diýip aýdylýar ki, Pygamberimiz açyk ýüze urma diýip nähi edipdir. Heýwanyň-da ýüzüne urmaly däl diýip. We la tuqabbih diýipdir soranda. Betdoga etme diýipdir. Bet kepleme da. Ýa bu gawulyk bar, söýüjilik bar, her zadyň öz jaýy bar. O köplenç zamanda heleýle şu erkekni ikilenji aýal aljak diýe, nämeden çürim? Çünki de muhita fasyk bolugdy. Erkek adamdaki erkek adam, daryn diliň köne gep berildi kän. Ohm erkek adam bunu görende Öz halal nygmatyny höwes edýär, bu-da gelende deňňir-düňňür, deňňir-düňňür, diňňir-diňňir diýen etmeýär, oňam ştady erkek adamlar ikilenji aýal aljak diýmän durýar. Köplenç şuň üstüne. Aýal alynýar, şondan çürim, ikilenji aýalyň gürrüň tapylýar, köplenç şundan çürim. Janyň sag, keýpiň kök adamyň ybadat diýenini et. Diýenini et. Emma o tarapdan-da Bir barlaşmak gerek, janyny gorymak gerek bilýäň. Emma wagtyky elinden gelip dur, başaryp duran zadyny etmese, heleýine-de hiç şek etmesin ki, adamda gidip başla, heleýiň düşermika, düşmermika diýme. Şol wagty bir adam öýlenýär, 199, ýene-de 99 üstüne şu mesailden çürim ki, şerigatyň öz goýan ýoly bar, men günäkär boljak ýa diýip, ona şondan çürim asyl alynýan zadyň o şo. Belki zatda soňra başga mana tapýar. Ýöne asyl sebäp iffet o, pakdameni saklajak bolup alynýar-da. Sendeki muňa gelende bar ahym, diýen etmejek bolsaň, yzy hiç wagtda gawulyga barmaýar. Ýöne etjek bolýanym, derkul iki tarapa-da tabşyrgy bar. Bilýäňmi? Iki tarapa tabşyrgy bar. Iki tarapdan-da muraat etmeklik gerek. Hazreti Abu Derda radıyallahu anhu diýipdir da, men diýipdir, aýalym bilen diýipdir, şu wagt sen urşamak diýipdir. Ne yapalım uruşmadyň onda diýipdir, täze öýlenenimizde diýipdir, men bir nesihat etdim diýipdir. O da aýal, men erkek adam gaharlanýan wagtym bar. Men gaharlandym sen kepleme diýipdir. Bu wagtda heleý-de gahary geläýýär, bir zat bir zat diýiberýär şul adama. Sen gaharyň gelende men keplemäýin diýipdir-de. Bäş dagy sory öňki-de apa-saba kepde ýok gürrüňde ýok. Ha, adamçylykda aňda oglan guşak gyýyk çigidip du, nänis deňip bir zat diýipdir. Hulasy zenanam takaty-da az. Geleňde bar ahym ýüzi bolup turuş bir zat diýýä göberýä. Näme bolar bir bolup dur aga sen sabyr et-de güzeşt et. Erkek adamda aňyrdan algy sönmäpdir, bergi sönmäpdir, diýeni bolmapdyr, o bilen urşupdyr, öýe gelende hoşamalap öňünden çykyp, hoş geldiň, zat etdiň diýip, hulasa aýtjak sözüňde bolsa bir aýtmaly wagty aýtmaly-la sen. Ýa çaý suw başynda bir hoş bolaýyn bolan wagtynda öwden gelende ziňňir-ziňňir diýip başlasaň, o-da ýeri gaba barmaýar. Şu taýda, ýani işi dutelefi bolmaly, bilýäňmi? Aga falany daşarda falan jansyz milleti çagyranak. Ýöne aýalyňa gezek galsa, Heý, bärik gel diýýär oňa. Hä, heýwanmy näme sen heý diýip gyýarýaň ony. Adyny pygamber ýa Aýşa diýipdir. Hä? Pygamber sallam Hazreti Aýşaň ýa Aýşa diýip adyny tutýar-da. Hanefi mezhep boýunça we erkek adam zenanasyny adyny tutup çagyryp başarýar. Zenana adamsyny adyny tutmaly däl. Başymyň täji diýmeli, gözümiň nury diýmeli, körpe diýmeli, bir zat diýmeli, lakap bermeli, ullamaly-la. Şo Hudaý Tagalaň pygamber göze bir adam bir adama sežde etmek bolsa, heleýi berdim, erkegine sežde etdim diýýär. Şeýle. Möhüm zat-da. Şu taýdan öýde biz zenanlarymyza muhabbet bilen dolanşmaly, adyny tutup, janam diýip, her zat öz jaýynda. Heleý-de şo suratynda. Bir küllen bir zatlary gaty muraat etmeklik gerek. Allahu la ilaha illa hu Allah zaty ke Allah zaty ke la ýok ilaha ma'budy ýok illa meger hu şol. Şondan başga laýyk ybadat ýok. Her kim her kim ybadat etjek bolsa diýibersin. Hiç hemmesi mahluk. El hayyul kayyum diri el kayyum älem jahany saklap duran şo. Zemin der cembi nuh sakfy mina Ço haşhaşi bowed ber ruýe derya Bebin ta to azin haşhaş çendi Sezed ger muruvveti hud behendi Ýöne eteň gözläp näce bir algym bergim gaýgy bol asmanda gözläp şükret nagat asman gudrat ýatyp depäňde bilýäň Allahu ekber diýip Hudaý Tagalaň nygmatlarynyň gabalynda men diýen Hudaý ine nygmat beripdir durşy nygmat bula Elhamdülillah diýip sowulmasaň başga ýol ýok näme şükretjek ony Ýagny, paşa elhamdülillah diýse bolýar. Hudaý Tagalaň özüni tanymakda gezek galsa Allahu ekberden başga ýol ýok. Allahu ekber näme sen hyýaldan, fikirden, wehimden, hemme zatdan hem göňde ol. La ta'khudu sine hiç imrigen ýok. Wa la nawm uklan ýok. Mattahada sahibete zenanasy ýok. Wa la walada oglan uşak-da ýok. La şerike leh şeriki de ýok. Wa la nidde lehu ona garşy çykyp biljek hiç mesal manent ýok. Şeýle bir zaty ki, hemme zat şoň elinde. El hayyul kayyum. Nazzala aleykel kitab indirdi saňa Muhammed Mustafa şu kitaby bil hak dogrulyk bilen, ýagny hak deliller bilen şu kitaby indirdi. Bäzän aýtdylar, ýok, şu jümle şu jümleligi bilen hal bolýar diýipdirler. Nezzele aleykel kitabe bil hak. Eý Muhammed Mustafa indirdi saňa şu kitaby hak bolan halynda, musaddika, tasdik etgüji halynda, lima beýne ýedeyhi özünden öň çekilen kitaplar bar. Öňdeki Towrat geçipdir. Injil geçipdir, Zebur geçipdir, Sehife geçipdir. Kuran gelipdir, şolaryň hemmesini tasdik etmek üçin gelipdir. Ve enzelet Tevrate vel İncil. Allah Teala şol zaty ki indirdi Tevraty, İncili indiren hem şol min qablu mundan öňçäk ýani Kurandan öňçäk gelen kitaplar. O kitaplar näme üçin gelipdir? Hudel linnas adamlaryň hidaýetinden üçin gelipdir. O da şu zamanda adamlaryň hidaýetinden üçin gelipdir. Ýöne olar soran kitaplaryny üýtgedipdirler. Külen elfazy kitaby üýtgedipdirler. Kurany Allah tebarek we taala şu forma inderegli elfazyny üýtgedip bolmaýar Kuranyň. Emma gynansak da ummatda da Kuranyň manyny üýtgetýärler bar ýöne. Tahrif etýärler da manyny. Şu Pygamber sallallahu näme diýýär? Ýahudiler 71 bölek boldy. Mesihiler 72 bölek boldy. Meň ummatym 73 bölek boljak. Hemmesi otda, hemmesi gomra, meger birçe jemaat diýipdir. Haýsy jemaat ýa Resulallah? Men bilen ýaranym diýýär. Men diýen ähli sünnet, ýaran diýen wal jemaat. Ähli sünnet wal jemaat Kur'ana görä, sünnete görä bolýan jemaat hak. Ähli sünnet bilen şu galan 72-iň näme parhy bar? Şu Türkmenistanyň özünde şu 4-5 jemaat. Şulaň Hanefi mezhep, hakyky Hanefi mezhep bilen şu ähli bedaglygyň näme parhy bar? Bir sorag. 73 fyrgaň içinde biri hak, galan 72-iň bilen şu bir jemaatyň näme parhy bar? Birçe parhy bar. Şu hak jemaat. Dogry Hanefi mezhebi boljak adam Kurany, sünneti, şerigaty, sahaba Şo Pygamberimiz men bilen ýaram diýipdi. Fakat men diýmedi ki, sahaba görä düşünýärler, tabein, tebi tabein arka-arka gelen tefsire görä, hadisiň şerhine görä, şerh fykha görä kabul etýärler. O galan 72-si näme etýär? Öz akylyna görä, öz pikirine görä, sahaba, tabein, tebi tabeine ters Kur'an, hadis tefsir etýärler. Düşündirip bildimmi? Şu şu mantykada da bar. Sahabalar tarawa 20 kat diýipdir. Tabeine şey diýipdir, tebi tabeine şey diýipdir. Arka-arka ummat tarawa 20 kat diýýär. Bu fermahala Türkmen sährada bar. Kur'an sünnet, Kur'an sünnet diýip tarawa 8 rekat okaýar. 73 fyrgaň içinde ýekeje jemaat hak, şu hak jemaatyň alamaty näme? Kur'any, sünneti, pygamberiň hadisi, sahaba, tabein, tebi tabein. Şu ummata görä düşünilýär. Şoňa görä kabul edilýär. Emma ol gümrah bolan musulman doganlarymyz bar. Olar Kur'an sünneti öz akylyna görä tefsir etýärler şolar. Tenha ihtilaf şi, başga gürrüň ýok ortada. Hemme belaň ojagy şo. Ha, ýa-da tagsyýerleriniň biri gürrüň berdi. Men munazara çagyrdym kim ony. Hawa näme, öwlüýalar çagyrsaň bolýarmy? Hawa çagyrsaň bolýar. Kim aýtýar falan falan falany aýtýar. Haçan ýa bolasy 100 ýyl geçipdir ölüp giden adam. At tutýan ahuny ola men ýalak. Hafyz Kuran da täze. Men elimde hafyz Kuran. Şo men bir zat şerigatda diýsem men delil bolýan. Men aýdam delil ki, ama Allah'ın kitap ýazdyr. Üstüne ýazyly te'lif. Te'lif diýerler näme? Kitapdaky zatlary düşüripdir ola. Tesnif de kim o? Özünden düzen kitaby de Hanefi mezhebiň kini üýşüripdir. Täze on aýdan kepde fıkh mu'tebere, tefsiri mu'tebere, muhaddisini mu'tebere jürlemede oňkyny kenara goýulýar. Hop tafsir delil näme? Falan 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 işi diýipdir. Adyny ullaýarlar. Kimden kim bilýär? Biz bilýär kimligini. Aýaty Kur'an okaýar. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru li zunubihim. Walau annahum irwatike eger şol günäkär sahabalar hakynda da. Walau annahum iz zalamu irwatike şol sahabalar iz zalamu anfusahum öz nefsine zulm etýärler. Günäkär bolupdyr sahabalar. Ja'uka seni Muhammed Mustafa'nın ýanyna gelseler Festagferu li zunubihim. Öz günälerini Hudaýa tarap ýalbarýarlar. Westagfara lehumur rasul. Pygamber ýa Rasul senden doga et diýip aýtýarlar. Ne delil şu diýýär-de. Kuranyň özüne bana izjauke. Seni Muhammed Mustafa ýanyna geldi hele diýipdir. Pygamber bar Mewştada. O Medine'de ýatyr. O Medine baranda ýa Resulallah men kyýamatyň şafaat edewor diýip şu aýatdan diýip düşünýärler. Dost dost Muhammed Ras şu aýatdan haýsy bir müfessir, haýsy bir mujtehid ummatda Hanefi mezhepde kabul edilýän adam şu aýatdan hawa ölüler çagyrsaň bolýar diýipdir. Barmy? Ýok. Allah bilen kasam ýok. Öldüren düzýärler. O sözüň gysgasyndan geçeýin. Ýene wada haka ýetjek bolsaň Şu mezhebiň tertibinden çykmaly däl. Şony näme diýip, mezhep Kurany, sünneti, şerigaty şol aňyrdan gelinen ýoly düzüp goýupdyrlar. Mezhebiň manasy näme bolýar? Gidilinen ýol. Mezhep gerekýär bize diýseň näme bolýar? Şu gidilinen ýol gerekýär. Haýsy ýol gerek onda? Jedit ýol gerek bolýar. Bu jedit ýolda o sahaba tabeine ters çykýar küllen. Kimiňkini kabul etjek onuň zaten? Şu suratyndan. Min qablu Tawrat Injil gelipdir awwal. Hudan linnas. Adamlar hidayet. Tawrat Injiliň elfazyny üýtgetipdirler olar. Manasy dursun. Emma Kur'anda elfazyny üýtgetip bolmaýar. Emma manasyny üýtgetýärler bar. Bilýän? Manasyny üýtgetýärler bar. Ine kim ştada sahabe tefsiri kabul eden ştada bir kim aýtdym-da, bu gowly sahabe tefsiri kabul edildi namyny. Munda bu ýanky Hebillahun igdili tagfirleri, on men şi sahabe tefsiri kabul eden getirdim damyny. On şuny okyp, aslan şikep Kabulyda ýok, palan, gözüň ödenin, Farsyn düşünna, beqowly sahibi tefsiri Kabuly diýdim men. Şoň aýtşyna görä. Men şo şo zada Farsy derirek damyň. Men amyýanarak düşündirip aýtdym, gözüň ödenin, Farsyn düşüneň ak men diýen. Ştada näme diýýär bilýäňmi? Beýin mana ki az Kur'anda zaman imiýet ki risman ilahi az dest baziha raha meşebet. Kur'anyň hakynda Allah Taala wa'tasimu bihablillah. Allah'ın tarafyndan tutun diýýär. Allah'ın tarafy hiç wagtda gyrylmaýar. Emma bu näme diýýär? Zaman imiýet ki risman ilahi az dest baziha raha meşebet. Tanapy sypdyrýarlar bar diýýär. Tanap ki gyrylmaýar. Kur'anyň sünnetiň tanapy gyrylmaýar. Emma tanap sypdyrýarlar bar. Haçan? Beýin mana ki az Kur'an tefsiri ber halafy mufassiran bi jami raý kerdi. Kuranyň tefsirinden, o arkadaky mufessirlerden olar ters bir tefsir mana berýär. Wabtagu ileyhil wesile diýipdir diýýär, git öwliýalara çagyr ber diýýär. Kim aýdypdyr? Hiç kim aýdan zady ýok. Özünden aýtdy. Baz hadis we ibarat fiqhi berdaşi ber hilafı muhaddisin ve fukaha aksmi konan. Hadisden zatdan fukaha mujtehidleriň aýdanyna ters bir zady bar orta salýarlar. Ve yek ez illetay esasiye be vücud amadan ihtilafata kalbi niz dermiyanı peyrevan yek mezhebe cami ehl-i sünnet hemin est. Arada ihtilaf dörüyor näme? Şlap derekli dörüyor. Hem kitaba görä bolsaň näme ihtilaf boljakmy näme? Şu suratynda. Min qablu Kurandan öňçäk hudel linnas adamlaryň hidaýatyndan çürim we anzelel furkan Allah Taala Furkany indirdi diýe. Furkanyň bir manasy näme? Zebur murad alypdyrlar. Towrat boldy, Injil boldy, Zebur boldy. Furkanyň bir manasy şu ki düşüm Allah Taala berýär diýdi, istidat Allah Taala berýär diýdi. Kime berýär? Ine Kuranda Sure Enfal 29-njy aýatynda Allah Taala näme diýdi? In tettakullah. Eger Allahdan gorksaňyz, ýagny günä etmeseňiz diýip aýtdy. Şerigaty ters ýaşamasaňyz, yec'al lekum furkana diýär. Allah size furkan berjek men diýär. Ýagny ýüregiňde bir nur goýjak, saňa bir düşüm berjek, hak bilen batyl sen düşünjek. Eger takwa ygtyýar etseňiz diýär Hudaý Taala. Yec'al lekum furkana. Oň şu taýdan käbir adamlar bar, hiç wagt düşündirende-de düşünenak. Näme düşünenak? Çünki ýaňky takwa ýok ortada. Tekabbur bar aýtdym diýýän. Sa'srifu an ayatiyellezine yetekebberuna fil ardy bigayril hak. Ine ýakynlykda Allah Taala Kur'ana, şerigaty oýlanmadan, pikir etmeden, düşünmeden alyp galjak diýýär Hudaý Taala. Kim? Kim alyp galjak Allah? Yetekebberune fil ardy bigayril hak. Ýeriň ýüzünde nahak tekebbur etýänleri Allah Celle Celaluhu düşüm aljak diýýär şolardan. Ne yapar düşüm aljak? Ve yerev kulle ayetin la yu'minu biha. Her bir delil görerler. Her bir delil kabul etmerde diýýär. Ve in yarav sebiler rüşdi. Dogryny görseler, la yettehiduhu sebile. Dogra gitmerli diýýär. Ve in yarav sebilel gay. Gümrahy görseler, yettehiduhu sebile. Şo ýola giderler diýýär. Näme diýip? Çünki Allah Taala towfik alypdyr. Kimden? Yetekebberune fil ardy bi gayril hak. Nahak tekebbür etýär-de. Şerigatyň mukabylynda boýnuny galdyryp kitaba görä bolmaly, biziň aýdamyza görä bolmaly, ile görä bolmaly, halka görä bolmaly, ol okan tekepbur, şu bilýäňmi? Tekepbur etseň Hudaý bilen tarap bolýarsyň. Allah düşüm aljak diýip. Innellezine keferu bişek olar ki kufr etdiler, inkar etdiler bi aýatilla Allah'yň nyşanylaryna. Allah'yň nyşany pygamber bar, kitap bar, mu'jizat bar. Şerigatda bar zady inkar etseň, lehum azabun şedid. Şolar üçin bir ulakan azap bar. Wallahu azizun zuntiqam. Allah Teala galyp hemme zada intiqam alýar diýär Hudaý Teala. Biz de şu wagt şäherden intiqam alýarys da. Janyňy ýakýar, çemgese sen de gaýgyrmaýarsyň. Allah Teala şu forum ýani mähribanlyk jaýynda ýöne öçdürse bir adam näme diýär Hudaý Teala? Intiqam alýar şol adamdan. Innallaha la yahfa bi şek Allah Teala şeýle bir zat ki la yahfa aleyhi şey'un Basyryl galmaýar şu Allaha hiç bir zat fil ardy we la fis sema ýerde asmanda hemme zat Hudaý Tagalaň ylmyna görä. Ylmynyň dakyklygyny biljek bolsaň ertir bilen gapyň deşiginden nur gelýär içerik. On bir süpürjilik gymyldady alsaň-da boldy osam. Awunjak döwünjek zatla pytrap durandyr howada. Şon bir gözde hiç bir-birine çakyşýan däldirler. Dykgat etdiňmi şo zatlara? Ýagyn çakşanak diýýär-de, ýaganda. Gaz çakşanak diýýär, o şeýle. Emma şi gapyň işiginden ertir bilen gün girende, onşadan bir keçän şeýt dögeber, onşa awunjak-döwünjek zatlar öňünden jygylda-mygyldyr. Şeýle bir ylmy şo Ýaradanyňky güýçli, şola bir-birine degenak ýaly. La yahfa aleyhi şey'un. Hiç bir zat şondan basyrgyly däl. Fis semai, fil ardy we la fis semai. Ýerde asmanda. Huvellezî Allah şol zat ki yusawwirukum size surat berýär fil erhami gewrelerde keýfe ýeşe halan suratynda diýär. Surat berýän şol. Eý muň ne gözi näjire, o ne paýtyk, bu ne kel, o ne bijire hemmini Hudaý edipdir. Hudaý Tagalaň edenine at dakmaly däl diýär. Ýaňky Logman Hekim hakynda gelýär. Logman Hekim aňyrdan gelýär. Bir gara ýüzli adam içdikde gara ýüzli adam. On bärden de sipahi döwletiň adamsy öz adamlar bilen gelýär. Bu da bir öz ýanyna özünden razy. Ýaňkyň garalygyny görüp, ýüý, muň garalygyny diýipdir diýýär. Oň o näme diýipdir? Nakgaşdan ýerden ýaňy diýipdir da. Nakgaşdan irad alýaňmy diýýär. Kepnem etýär. Sadi rahmetullahi şoňa näme diýýär? Siyah çordeýla kisi zeşt han diýýär da. Bir gara adama bir at dakypdyr, öýüň garalygyn. Siyah çordeýla kisi zeşt han. Jawabi be gofteş ki heýran be man diýýär ki, gara adam oňa bir jogap berdi, näme diýjegini bilmedi diýýär. Ne men surat o hiç hot çardam, meni özüm garaldamak diýipdir da. Keýbem nemaýy ki bet kerdem ki menden irad aljak bolýan sen şeýtme meni ädemak diýipdir. Ol etdi diýipdir. Kimden irad alyp dursuň? Hudaýdan irad alyp durma. Şo taýdan halka at dakmaly däden. Hudaýa at dakdygyň bolýar da. Bu ne dili peltek. Sen meger öz diliň sen özüň zaman etdiňmi? Bu ne tömmel? Meger sen özüň ökde bolduňmy? Dogry bir adam zähmet çekmese nomra kem getirer. Ýöne nagat adamlar bolýar, helgaten Allah Taala bermäpdir. Hadysda gelýär, el azzu wal kaysu bi kaderillah. Ökdelik, ökde bolmasylyk Allah Taala takdyry diýär. Hudaý Taalaň etýän işi sen. Näme, aýtjak bolýanym Hudaý Taalaň hiç bir ýaradanyna at dakmaly däl ýani. Şular tagama da at dakmaly däl diýdi. Ben tagama iýen tagamyň burada duz kärek bolaýar da. Ýa at dakmaly däl diýen. Şu suratyn. Allah Taala asan etsin. Ştakinçi dersin bolar. La ilaha illahu. Yok ma'budi şol zatdan başga. El aziz hemme zada galip, hakim, hikmetli zat. Dargatjak bolsa Israil görmän duranak. Ya Hudaý Taala bendeleň boýnuna goýupdyr, bilýäňmi? Indi hem adam garyp, Hudaý görmeýär. Hudaý he olanna gawy görýär. Sen baýaga mal beripdir, göz beripdir, şoňa berýäňmi, bereňakmy? Ol biziň boýumyz okla. Hudaý taala taýda galyp bolsa näme başarmanymy näme hem adamlary baý etmeklige. O biziň boýumyz oklapdyr. Dogry hak bilen batyl Walahim şuborum gatym bar mutlu. Hudaý taala saýlajak bolsa başarmanymy? Walaw şa Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Allah da ýeriňindäki hemme adamlary men bir hormatçy bolsam başarýan diýipdir. Ýöne Hudaý yhlas goýupdyr ki, kim haka zähmet çekýär, kim batyla kömekçi bolýar, diýýär. Şu zatlar şundan çürim. Jeňler zatlar şundan çürim. Ki liyabluwakum fima atakum. Synag et, synag etýär Hudaý Taala kim dogrudyr ýa. Walaw şa'allahu lam tasara minhum gelýär. Eger Allah Taala etse diýýär, size nusrat eder şolar diýýär da. Ýöne Hudaý Taala goýupdyr, gazda bir tarapda, olar bir tarapda, biz bir tarapda kim Maraf suratynda enjamy wezife diýýär. Şu inşallah Allah towfik bermejek bize. Allah'dan towfik diläli. Uzak ýol da bilýän. Uzak ýol. Bir görseň görýärsiň 50 näme bolup bir adam gümrah bolupdyr. Ýoldan çykypdyr. Şonda näme etmeli? Oňa hakynda haýyr doga etmeli. Ýa Allah men şuň halyna mubtala etme diýip doga etmeli. Tekabbur alamalla. Okymyl dogasy we elhamdülillahillezi şükür ol bir Allaha afani men afiyet berdi mimmebtelake bihi seniň mubtala bolan zadyňdan we faddalani ala kesir mimmen halaka tefdila diýip şu dogany okymaly. Sofyan Sawri rahmetullahi aleyh baýlary görende şu dogany okaýarmyş. Baýla baý, gije gündiz malyň yzynda, onça baýlar görende Elhamdülillahillezi afani mimmebtelake bih diýenler. Hudaýa şükür seň halyňa men mubtala bolmadym diýipdir. Ertden dünýäň indi hatyny tutap mesjidi bilmeseň olaka musybat da ýani. Ýok, kamil okym ony. Ne adyndan na dogan bilmeýäňmi ýa Rabbi Allah. Men şuň halyna mubtala etme, ol şükür ýa Allah diýip özüne sygynmak gerek. Tekabbur alamaly. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.